Salam Atavatan TV YouTube kanalının Atavatan haberleri gepleşigimizin mehriban tamaşaçylary. Hormatly tamaşaçylarymyz, daşar ýurtda bilim almak üçin nire ýüz tutmaly? Diýilýän soralar hemmeler gyzyklanýan bolsa gerek. Bu soraň jogaby bolsa, bilşiňiz ýaly, golaýdy 2021-2022 ýyl okuw ýyly tamamlandy. Mektebi tamamlap, durmuş ýoluna gadammasyn ýaş Türkmenistanlylary gyzyklanýan esas sowallaryň biri hem ýokary bilimi nirde almak bolup durýar. Munyň üçin türkmen ýaşlarynyň öňünde iki fan ugur bar. Biri biziň ýurdumyzyň ýokary okuw mektepleri, ikincisi bolsa daşar ýurtlaryň awrel ýokary okuw mektepleri. Daşar ýurda okuwa gitmek üçin nämeler göz tutmaly? Bu soraň jogaby bolsa, daşar ýurda okuwa gitmek isleýän ýaşlar ilki bilen okujak ýurduny hemde ýokary bilim edarasyny saýlamalylar. Mälim bolýaly, her ýyl Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan diplom ikrar edilýän ýokary okuw mektepleriniň sanawy çap edilýär. Biz bu sanawy Atavatan Türkmenistan halkary jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtynyň bilim sahypasynda ýerleşdiripdik. Bilim almak isleýän ýurduňyzyň awrel ýokary okuw mektepleriniň sanawyny saýtymyzdan tapyp bilersiňiz. Şeýle hem dünýäniň köp sanly ýurdunyň awrel ýokary okuw mektepleriniň sanawy barada ozal hem biz bir neçe video habarlar ýazyk edip Atavatan TV YouTube kanalymyza goýupdyk. Halkara guramalar tarapyndan düzülýän sanawda bolan universitetlerden çakylyk alyp, şol çakylygy terjime etdirip Aşgabat we Belaýat bilim müdürliklerine ýüz tutmaly. Şeýle hem ýüz tutulan wagty ýanyňyzda biometrik ve içerki pasportuňyz hem bolmalydyr. Şondan soňra bilim müdürliklerine beýleki zerur bolan resmi namalaryň sanawyny size bererler. Mehriban ýaşlar, daşar ýurtda bilim almak üçin resmi namalaryň terjimesi boýunça makul hyzmat terjime merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Habarlaşma üçin telefon belgisi 863 78 96 73 96 48 55. Mundan başga-da Türkiýede bilim almak isleýän bolsaňyz, onu Türkmenistanly ýaşlara maslahat we terjime hyzmatlaryny hödürleýän we öz işini İstanbul şäherine alyp barýan Atavatan danışmanlyk, ýaýynjylyk, terjime, turizm we bilişim şereketine ýüz tutup bilersiňiz. Atavatan danışmanlyk şereketi Bahçeşehir Üniversitesi, Medipol Üniversitesi ýaly bir neçe awreli ýokary okuw jaýynyň ygtyýarly wekili bolup durýar. Atavatan danışmanlyk we terjime merkeziniň salgysy Aksaray mahallesi, Kocabey sokak, Erler Apıt No 34, D7-4, Fatih İstanbul. Habarlaşma üçin telefon belgileri 90 532 401 71 52 90 530 251 36 73 90 212 633 40 00. Mehriban ýaşmyşdaklarymyz, eger-de siz özüňize gerekli peýdali maglumatlar almak isleseňiz, Atavatan Türkmenistan halkary jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtyndan tapyp bilersiňiz we Atavatan TV YouTube kanalyny iýerlemege dowam ediň. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.